Sanat ustaatlarımızın bu ýysançly gurrunlary bilen dowam edýär. Arkadaşly gahrman serdarymyz Magtymul Dünýäniň akyllary atly ajaýyp kitabynyň atlyny her bir türkmen Magtymulşyna atdyr diýip belläp geçer. Her bir türkmen ömrüniň dowamyna Magtymulynyň şygarlaryna düşünmäge çalşýanlygy, onuň ýöreligleri bilen bir öňe gitmäge ruhlanýanlygy hakynda arkadaşly gahrman serdarymyz Magtymul Dünýäniň akyllary atly ajaýyp kitabyny parasatlyk bilen belläp geçer. Her bir medeniýet sanat ustaatlarynyň döredýän ajaýyp eserlerine de gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň şeýle parasatly ýol ýöreligisi, parasatly sözleri alham çeşmesi bolup durýar. Bizem şu ýerden söhbetli görnüşler size ýetirmeklik bilen dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Daşoğuz welaýatynyň gelen Aýdymçy denanymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Biwinur Aşyrova. Sizem dana şahyrymyz Magtymul Pragynyň şagarlaryna döredilen aýdymlaňyzy il günümizde ýetirýäňiz, halkymyza ýetirýäňiz. Elbetde her bir medeniýet sanat ustady, her bir döredijilik adamsy özüniň taryhy köklerine goýan hormat sarpasy bilen beýge galýar. Gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzam öz parasatly sözlerini belläp geçer. Aslyňa hormat goýup şu günüňi nazarlaýan beýik işler bilen geljege bir ak ýollara barylýanlygy hakynda ine döredijilik akşamynda da özüňiziň ajaýyp aýdymyňyzy şu döredijilik akşamyna gatnaşçylara ýetirdiňiz. Her birimiziň kalbymyzda, ýüregimizde şu medeniýet sanat ustaatlarymyza döredilip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman arkadaşly gahrman serdarymyza alkyşly sözlerimiz destan bolup dawaralanýar. Sizem şu pursatlarda beýan etseňiz şeýle ýürekden çykýan bu ýysançly kelamlaryňyzy. Owa sağ olun. Bidemen Magtymul Pragyymyzyň özümiň ýürüti halkymyza, şu şahyrlarymyza sowgat bolsun diýip täze aýdymmy ýerine ýetirmäne geldim. Häzirki halipa şahyrlaryň goşgularyndan ilham alyp bir näçe aýdymlary diňe döredip halkymyza ýetirip täze üstünlükler bilen watanymyzyň toýlaryna sowgat gelýärmek galýa. Elbette Biwinur aýdyşyň ýaly şahyr bilen söhbetdeş bolanda owadan şagyrlara garaşýarlar. Aýdymçy bilen söhbetdeş bolanda owadan aýdymlara garaşýarlar. Şu dörejilik akşamyna getiren aýdymyňdan hiňlenip beräýin. Başçyna ýaşlykdan çağalaram şonuň goşgularyny öwrenip ilinden aýra düşen ahuror ýyly gözler, ýolundan aýra düşen jahtyder ýoluny gözler. Magtymul hu şeýler, getsem diýdem ýa şeýläp, däli göwnüm jo şeýläp, ýüzümiň hyýaly gözler diýip Magtymul Pragyymyzyň bir näçe şygyrlaryny elimize alanada eýýäm, oňa täze heňler gelip dur. Şol bir näçe şygyrlardan dören goşgularymyzy halkymyza ýerine ýetirmäne giň mümkinçilikler bar. Ýöresem ýarym guwanar men, serwi qamat boýlaryňa. Gülden püşüş yari yaraşıp dur, acap qamat boylaryňa. Gülden püşüş yari yaraşıp dur, acap rahat boylaryňa. Sağ ol, owadyň hemişe belent ýanglatyn şu ýakymly pursatlarda arzuwlaňa meşse. Sağ olun, diňe şular ýaly owadan Türkmenistan ýurtymyza toýlarymyz toýulaşsyn. Şol toýlarda da şular ýaly bagşlaryň, aýdym saatlaryň owady belentden belent ýanglatyn. Medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak gowanlary Mehriban halipa arkadaşly gahrman serdarymyzyň jallary sag belent başlary aman bolsun. Elmi dama tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Al hayır ýagşy, hakykat aýdan ýagşy, bu nenen joşmasyn bagşy. Gülleri güle çolaşan, toýlary toýa ulaşan, her ötüşü bir destan, gödüllüňe älim hayran, jan watanym Türkmenistan. Köşgüň depetine ýaşyl tuğ parlap, toýa çagyryp dur asuda gürläp. Doratlyny çagyrýar, ýeňşe ýeten gyratlyny çagyrýar. Toýda at çapylýar, serpa ýapylýar, çeke oýnan tapylýar. Toýuň dawaraty daglardan aşar, şahyrlar şygyr goşar, bagşylar joşar. Köp sağ olun. Owadyňyz hemişe döwrümüziň belentliklerini, ösüşlerini gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerini wasp edip belentden belent ýanglantyn. Bizem owadan ýurdumyzda şular ýaly aýdymly, sadly, toýly, tomaşaly günlere şaýat bolup hemişe toý hakynda söhbetlerimizi paýlaşaly.